Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Bu gün nesip bolsa maşyn bazary görýäs. Aýyňam 9-y, fewral aýyň 9-y nesip bolsa maşyn bazarda maşynlaryň bahalaryny görýäs. Dowam etjäs. Opel Vectra ýyly 91 motory 1.8-lik bahadan 1800 dollar dostlar. Şu wagt salona geçip göreliň, salon nähili. I arzan maşyn düşür, düşür diýenler üçin sostoýanasy gowy. Opel Vectra. Ey bu 91-iň maşyny. Muň sostoýanasyna serediň. Özem serediň avtomat korobkadyr. Opel Vectra. Sostoýanasy gowy muň. Ey tüweleme malades. Sostoýaniýasy gaty gowy, daşky görnüşi görýäňiz. Ýyly 91 avtomat korobka Opel Vectra motory 1.8-lik bahasam 1800 dollar oňşuk badyr. I motoryny görýäs. Motor ýagdaýy şuňalyrak i prostoý motor. Ýalňyşmasam. Ha. Prostoý 1.8-lik motor. Avtomat korobka. I tumbalary öň tarafy ikisem gowy. Arka tarafy işlenen ýöne. Arka tumba iki santam işlenen, öňi normalny. Dostlar, Toyota Tacoma motory 3,5-lyk ýyly 2019, bahasam 25 müň dollar. Iş taýda salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Bäde probegi. Lýuk ýokarda bardyr. Görýäňiz, koža salon. Şu taýda nemäni goýup geçeýin. VIN koduny. Toyota Tacoma. Şu maşyna bir gyzyk geldim o. Gaty gowy. Ýokarlar gaty gowy. 2019-yň Tacomasy. Ine görýäňiz. Arka tarapy. Arka tarapy siňaly bäde. Projektory bar. E, Arka tarapyny göreliň. Ýokarda nemesi. V6 muň farlaryna serediň. Üç taýy. Üç taýda nemelerini görkezeyim. Muňa serediň näme ol? Resorly özem. Toyota Tacoma. Üç taýda motor gören. Motory üç ýarymlyk motor. Sanaýa motor. İyi dostlar, Toyota Tacoma ýyly 2019, motory üç ýarymlyk, bahasam 25 müň dollar. Toyota Avalon. Spiral diýip geçýän eken. Motory 3 ýarymlyk. Bahasam 15 müň dollar. Ýyly 2011. Iş taýda salona geçeliň. Salona. Oh, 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 oh. Muň daşyndan gaty gowy görünýär hem salona. Şu taýda probegini görüp geçeli, görünýändir şu taýda. 179235 eken. Torpedasy ýokarda lýuk bardyr. Ýene salona serediň bu salona. Salona gaty gowy. Iş taýda win koduny goýup geçeýin. Win kody özüňiz görer ýaly. I arka tarafdan göreliň. Ey gaty owadan aý içi. Toyota Avalon spiral diýip gitýän eken, bilemok näme üçin oň ýaly diýilýär. Bilýäňiz men maşyna onça bir düşünibem baramok limited. Arka tarapyň owadan eken aý muň. Ýene. Toyota Avalon Spiral diýip gitýän eken. Motory 3 ýarymlyk. Ýyly 2011, bahasam 15 müň dollar. Indi şuň motoryny göreliň. Motory 3 ýarymlyk. Görýäňiz, arassa motor. Gyzgynjak bolup dur. Ýakymly bolup. Toyota Camry babuçka ýyly 2000 motory 2 kilik bahasam 7000 dollar. Bu babuçka arassa eken aýt öyle. Muň ýaly arassa babuçka görýän diýip pikirem etmeýärdim. I salonyna geçeliň. Poh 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 salona serediň. Salony gaty gowy. 2000-nji ýylyň babuçkasy. Gaty gowy. Probegi näçe? 200 müň probegi. Gaty gowy arassa. Toyota Camry babuçka. Ine torpedasy. Ýokarlaram gowy. E, aşakla. Aşaklaram arassa görýäňiz. E, arka tarapy. Bagajy görýäňiz. Bagajam gowy. Ine. Babuçka farlar gaty gowy. Ýanypdy. Toyota Camry babuçka ýyly 2000 motory 2.2-lik bahasam 7000 dollar. Görýäňiz dostlar motorym arassa. Şuň ýaly dostlar. Toyota Camry babuçka. Toyota RX 330 motory 3 üçlük ýyly 2004 bahasam 14000 dollar. I muň motoryna serediň, serediň. Üç üçlük motordyr. Arassaja du. Görýäňiz. Tigirleri, zatlary, hem zady ýene arassa goýupdyr. I bärde salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Lýuk bardyr. Koja salon. I win koduny. 181 müň probegi. I torpeda. Lýuk baý, ýokarlaram gowy. Sostoýanada. Arka tarapy. Görýäňiz. Lexus RX 330 ýyly 2004 motory 3 üçlük. Üç ýarymlykmy, üç işlikmi? Şoň ýaly. Bahasam 14 000 dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Habarlaşyp alyp bilersiňiz. Hyundai Elantra ýyly 2024-iň 5-nji aýy i motoram 1,5 turbina motordyr. 1,5-lyk turbina motordyr i şu taýda salona geçeliň. Ýo, salona geçmezden öň bahasyny aýdaýyn muň size. Bahasy 14 000 dollar dostlar. I salona geçsek bolýar indi. Serediň 2024-iň 5-nji aýynda Hyundai Elantra muň probegine serediň, probeg, muň ýaly probeg barmyka? Görýäňiz. Içi paket, dolu paket. Görýäňiz. I bärde näme bardyr? Win kody, win kodyny görüp bilersiňiz. Arassaja 2024-iň maşyny lýuk bar. Görýäňiz, paketde maşyn. Be. Söz ýok. Muň kiçikligine serediň maşynyň kiçikçe. Boýy pes. Gaty gowy maşyn. Hyundai Elantra. Arkasyndan seredeliň muny ine. Görýäňiz. Iş taýda motoryny göreliň. Motory bir ýarymlyk. Motoryny görýäňiz, bir ýarymlyk turbina motordyr. He. Täzeje motor. Ýyly täze bolmasa motoram täzeje. Söz ýok. Hyundai Elantra ýyly 2024-iň 5-nji aýynda çykan maşyn, paket maşyn görýäňiz. Motory bir ýarymlyk turbina motor, bahasam 14 000 dollar. Muň widini görýäňiz ine. Şuň ýaly. Dostlar, Jack S3 motory 1.6-lyk i paket maşyndyr dostlar. 2024-iň bahasam 11 000 dollar. Seniň şu taýda aýdyp geçeýin. Meň adymdan, meň adym bilýäňiz Atabek. Biziň kanalyň, YouTube kanalyň adyndan Daşoguz Radnoý Gorod diýseňiz ýa-da Atabek diýseňiz, skidka edip berýändir maşyny. I salon ýagdaýyna geçeliň. 2024-iň Jack S3-i. Bärde görýäňiz ine. Lýuk bardyr. Paket maşyn iştaýda win kodyny goýup geçeýin. Maşyn halyjydyr. Po paket maşyn başga bolýar da paket maşyn. Paket başga maşyn, paket söz ýok. Jack S3. Jack S3 görýäňiz ine, arka tarapyny görýäňiz widini. Ýokarlary, zatlary ine. 1.6-lyk motor, motor ýagdaýyny göreliň. Jack S3 motory görýäňiz. Motory 1.6-lyk motor. Motoram täzeje. Serediň dostlar Jack S3 bir bir nämesi bar diýseňiz bu maşynyň bir reňki garadan aga geçen. Bolany başga hiç zatda paket maşyn. Diňe reňki öwrülen aga. Şuň ýaly. Opel Vectra ýyly 95, bahasy 4000 dollar. Motory ikilik iş taýda salona geçeliň. Serediň. Avtomat korobkadyr. Görýäňiz. Sostoýaniýasyny görýäňiz bu maşynyň Opeliň. Ýokaryna serediň. Gaty gowy. I arka tarafdan göreliň. Po! Muň ýaly arassa Opel gaty gowy arassa maşyn. Opel Vectra. Motory ikilikdir. Görýäňiz. Üç taýda arkasynam goýup geçeýin, görkezip geçeýin. Be. Gaty gowy arassa. Görýäňiz, gapylary görýäňiz. Muň gapyň ýapylyşyna serediň ine. Görýäňiz. Açylyşy, ýapylyşy gaty gowy. Paroklary görýäňiz aşaklaryny, arassalygyny. Patolog arassa. Avtomat korobkadyr. Ýyly 1995-iň maşyny. Bärde hemme zady bardyr, görýäňiz. Avtomat korobka. Bahasy 4000 dollar. Bir motory göreliň. Motor ýagdaýy ikilik motor, prostoý motordyr. Açylmadyk aý. Motor açylmadyk motor eken. Işleýşine serediň. Gaty gowy, hemme ýeri arassa. Opel Vectra ýyly 95 motory ikilik avtomat korobkadyr. Kondisioner hemme zat işleýär, kondisioner peçkasy. I bahasam 4000 dollar. Toyota Duty Camry motory üçlük e, ýyly 2004 bahasam 8000 dollar. Duty Camry i salona geçeliň. Salon ýagdaýy. I probegi dostlar. Probegi şu taýda görünýändir ine. I avtomat korobka. Ýokarlar. I salon gaty gowy. Şu taýda win kody. 2004-iň Toyota Camry'si. Dut Camry. Dut Camry soraganlara gelsin bu video. Görýäňiz ine. Arka taraplary kamera badyr. Toyota Camry LE Dut Camry. Iş taýda e, motor ýagdaýy, motory üçlük. Görýäňiz motory. Üçlük motor. Toyota Duty Camry ýyly 2004 motory üçlük bahasam 8000 dollar. Toyota Corolla ýyly 2010 motory 1.8-lik bahasy 5500 dollar oňuşyk bardyr. I degim ýagdaýy şu taýdan degen serediň. Degim ýagdaýy şu taýdan bir krela pasažir tarapy i rodnoý kraskasy. I şu taýda salona geçeliň. Salon ýagdaýy nähili? Salon ýagdaýy görýäňiz. Salon ýagdaýyny. Probeg niçe? 137 müň. 137 müň probegi. İyi bärde win koduny goýup geçjek. Win kody. Torpeda ýagdaýy, patolog ýagdaýy gowy. Erbet däl. Toyota Corolla. Görýäňiz. 2010. Toyota Corolla 2010 motory 1.8-lik bahasam 5500 dollar. Şu taýda motoryny göreýin. Motor ýagdaýy 1.8-lik Açylmadyk motor korobka. Açylmadyk motor korobka. Hiç ýagdaýda açylanok diýen motor. Şuňaly. Opel Zafira ýyly 2002 motory 1.8-lik bahasam 4500 dollar. Iş taýda salona geçeliň. Salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Probegi 207333 probegi. Torpeda ýagdaýy lýuk badyr. Görýäňiz. Patolog ýagdaýy gowy. Salon mehanika Opel Zafira. Ýyly 2002. Opel Zafira. Lýukly da bu indi. Ine. Şu taýda arkasynam göreliň. Po. Opel'in znagy. Gaty gowy. I şu taýda motor ýagdaýyny göreliň. Motory görýäňiz 1.8-lik motor. Şükür şükür. Motory 1.8-lik motor görýäňiz. Üç taýda ikinjisine geçeliň. Ikinji Opel Zafira. Bu 2002 lýukludyr. Bu 2003. Motory 1.8-lik, bahasam 4900 dollar bu. 2003-üň Zafirasy. I salon ýagdaýyny görkezeýin muň. Salon ýagdaýy. Muň probeginçe 240. 240 müň probegi görýäňiz munda lýuk ýokdur. Salon ýagdaýy görýäňiz. Opel Zafira 2003 ýyly Bu giň eken 3 2003-ünki. Gaty giň. Ýa sidenýany arkada goýupdyr. Gaty gowy giň. Opel Zafira. Motor 1.8-lik görýäňiz ine. Bir bagaj ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Bärde-de iki adam oturylýandyr görýän bolsaňyz ine. Iki adam oturyp bolýar arkaýyn. Iki sany Opel Zafira bu 2002 bu 2003. İkisinem motory 1.8-likdir. 2002-de lýuk bardyr, 2003-de lýuk ýokdur. Görýäňiz ine. Iki sanysy. İki sany Opel Zafira. Opel e, Opel Zafira ýyly 2002 2003. Muň bahasy 4500 dollar, 2003-iň bahasy 4900 dollar. Şuň ýaly. İlk motor ýagdaýy motor ýagdaýy dostlar 1.8-lik motordyr. Görýäňiz. 2003 Zafiran motory. Toyota Duty Sienna ýyly 2012 motory 3.5-lyk bahasam 15300 dollar. Sienna sorallara gelsin. Radnoy ak svet. I salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Görýäňiz salon ýagdaýyny. Gaty gowy. Probek niçe? 130 müň probek dostlar. Görýäňiz. Ýagdaýyny iç, ýagdaýy. Üç taýda win kodunam goýup geçeýin. Özi açylyp özi ýapylýandyr. Toyota Duty Sienna ýyly 2012 LE-dir. Görýäňiz. Şu taýdan görkezeýin arka tarapynam. Toyota Duty Sienna ýyly 2012 motory 3.5 bahasam 15300 dollar. I motor ýagdaýyny göreliň. Hiç hili degim zat ýokdur. Radnoý ak svet. Hiç hili öwrülmedik ýa kraska ýa başga zat edilmedik. Radnoý ak svetdir. I motoryny göreliň. Motory üç ýarymlyk motor görýäňiz. Motor ýagdaýyny sostoýaniýasyny görýäňiz dostum. Dwaýnoý birka hem biri. Dwaýnoý birka. Ha, ine, dwaýnoý birkasy ine. Görýäňiz. Şuňa ýaly dostlar. Ha. Ine bratymyzyň maşyny arassa maşyndyr. Gerek bolsa nomerini goýup geçjek. Arkaýyn habarlaşyp, jaňlaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectrasy ýyly 2002 motory 1.8-lik bahasam 3500 dollar. Iş taýda salonyna geçeliň, salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy nähili ýagdaýda? Görýäňiz, i bärde probegi bardyr. 483423 probeg i potolok ýagdaýy şuň ýalyrak. Salon ýagdaýy görýäňiz nähili sostoýaniýada. 2002-niň Vectra S. Görýäňiz. Sostoýaniýasy normal ýagdaýda daşy görnüşi görýäňiz ine dostlar. Farasyna serediň bu farasy gaty uly bu. Opel Vectra'sy. Opel Vectra'sy motory 1.8-lik ýyly 2002 bahasam 3500 dollar. Şu taýda motoryny hem görkezip geçeýin. Motoryny görýäňiz, Ecotec motordyr. 1.8-lik motor. Jag S4 motory 1.5-lyk turbo motordyr. I ýyly 2024 bahasam 13000 dollar dostlar. I şu taýda salon ýagdaýyna geçeliň. Dostlar, maşyn paketdir. Görýäňiz salon ýagdaýyny. Şunu ne beres maç beres. Özüňiz açyň. Ene, bahana. Bu. 1 milyard 300. Üç taýda görýäňiz, e, probegin zadyny 187 187 kilometr geçýär. Paket maşyndyr. I ýokarda lýuk zady bardyr. Daşoguz welaýatyna 37 kilometrde geldi. Ana, görýäňiz, 187 kilometr geçen paket maşyn. Görýäňiz, Jag S4. Bärde e, kamerasy zady bar. Iş taýda win koduny goýup geçeýin. Görýäňiz, Jag S24. Ha, Jag S4 diýjegim. 24-de Jag S4. Hy, kelle degdi. Täze maşyna kelle degse agyranok eken ha. Jag S4. Arka tarafdan göreliň. Görýäňiz, bir ýarymlyk turbo motordyr. Täzeje maşyn. Diska ýagdaýlary. Jag S4 ýyly 2024 motory bir ýarymlyk turbo motor bahasam 13000 dollar. Iş taýda motor ýagdaýyny hem görüp geçeliň. Motor ýagdaýyny görýäňiz. Bir ýarymlyk turbo motordyr. Paket maşyn. 187 kilometr geçen maşyn. Hiç hili ýagdaýda neme ýok entäk. Degim zat radnoý kraska, degim zat ýok. Paket maşyndyr. Bahasy 13000 dollar dostlar. Paketini özüň goparýaň diýip düşündir. Paket. He, paketi ine paketde dur, paketini özüň goparýaň diýä. Ana şoň ýaly. Görüň hemme zat ýerli ýerinde dur. Hemme zat. Gaty gowy maşyn. Söz ýok. Gaty gowy diýjegim, ýani paket maşyn diýdigim-de. Toyota Palta Camry motory 2 ýarymlyk ýyly 2014-iň 6-njy aýy i bahasam 11 müň dollar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy dostlar görýäňiz. I bärde probegini görkezip geçeýin. Görýäňiz i ýokary e, patolog ýagdaýlary i koja salon görýäňiz. I bärde win koduny goýup geçeýin. Maşyn Amerikankadyr. Arka taraflary görýäňiz ine. Tigirleri ýuwulyp, e, kerpiçe mündürilip durulandyr görýäňiz. Toyota Camry, ýagny PSE Palta Camry diýip aýdylýar bizde. Ýyly 2014, motory 2,5-lyk, bahasam 11 müň dollar. Ýyly 2014-iň altynjy aýy. Degim ýagdaýy dostlar şu taýda serediň şu taýdan degendir. Ine şu taýdan. Tumbajaý tarapyna geçmedik-de ine. Ujunda uçdum. Şu diňe şu taýdan degen ýagny. Bu darýan başga ýerde degim ýokdur dostlar. Tumba geçmedik. Bahasy 11 müň dollar dostlar bahasy. Şuň ýaly. Toyota Camry, Palta Camry. Toyota Camry öküz kelle, ýyly 2008, motory 2.4-lük, bahasam 7200 dollar. Reňki radnoý reňkdir. Geçmedik hiç hili. Degim ýok. Amerikanka dostlar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy görýäňiz dostlar. Iş taýda men iň halamaýan zadymy öçüreli. I probegi dostlar. Probegini gördüňiz. Patolog ýagdaýy görýäňiz bu dikilen öýtýän. Ha, neme e, geýdirilen eken ha. Görýäňiz. Iş taýda win koduny goýup geçeýin dostlar. Görýäňiz. Arka ýagdaýdan göreli, arka tarapyndan torpedosyny görýäňiz. Ýene. Muň arkasyna serediň. Toyota Camry XLE öküz kelle. Ýyly 2008 motory 2.4-lük bahasam 7200 dollar. Motoryna serediň. Motory 2.4-lük motor dostlar. Görýäňiz. Toyota Camry öküz kelle. Toyota Highlander ýyly 2020, motory 3,5-lyk, bahasy 22500 dollar dostlar. Iş taýda degim ýagdaýyny aýdaýyn. Degim ýagdaýy ýokdur. Diňe e, bufer bilen kapot çalşylandyr. I radnoý e, snežka swedi, radnoý svetdir dostlar. Radnoý kraskadyr. I şu taýda salona geçeliň. Salonyny görýäňiz. I probegi 64 müň. Görýäňiz. 64 mil. Görýäňiz. Işdäde win kodunam goýup geçeýin. Ştoby özüňiz görüň. 7 adamlyk. Toyota Highlander. Görýäňiz. Arassa radnoy kraskadyr. L klaster bile. Kamera zadny kamera uly. Zadny kamera badyr. Görýäňiz. Uly ekran. I hemme zat bar. Onda telewizory görýändirsiňiz. Telewizor bardyr. Aýt arka widini ine dostlar. Toyota Highlander 2020 motory 3,5-lyk radnoy radnoy kraska bahasy 22500 dollar. Iş taýda motor ýagdaýyny göreliň. Motor ýagdaýy görýäňiz dostlar. Üç ýarymlyk motor. Gaty gowy ýerleşen aý buňa motory. Pesde, aşagyrakda ýerleşen. Ýumurtga motor. Motor elektron ýumurtga motor. Ha. Gaty gowy. Diýşim ýaly dostlar, e, kapot bilen bufer çalşylan radnoý svet ýyly 2020 motory 3 ýarymlyk elektronny ýumurta motor. Elektronny ýumurta motor diýilýän eken. Bahasam 22 500 dollarda.